Çağalyk dünýäsi. Çağalyk dünýäsi görnenen gedil. Durmuş hakda pikir etmek tukman näl. Gyşyna gar oýna, ýar ýagşy edil. Ejenden özgeki saňa lukman näl. Çağalyk dünýäsi görnenen ajak. Göýe kyndyk ýaryp açylan kunça. Öwülden ulalyp käýelden ağlar. Seherda suwuny götürer monça. Çağalyk dünýäsi menen mehriban. Dostlaryň dogandy ýurdugar saňa. Buňa deýsem senden doýan ýalydyr. Ýene talym etmän öwürler saňa. Çağalyk dünýäsi nähili sady. Ähligat buňa görä ýalydyr. Herni çigen bolsa ulalmak kada. Ähliýaş ömrüňe rowa ýalydyr. Eger galyp bolsa çağalyk bilen, onda galjagynsan negeren kändir. Sebäp şol ýakymly döwrüň gadyryny çağaka hemmeler bilenem däldir. Hemmäň başynda bar çağalyk döwri, hemmäň gaşynda bar çağalyk döwri. Her ýaşyň özüçe gyzygy bolar. Esasy ynçytma ýaşamak döwri.